Mary welaýatynyň Mary şäheriniň köçelerinde polisiýa gödäwçiligi güýçlendi. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri köçelerde topor bolup durup, ýoldan geçýän ulaglary saklaýarlar we sürüjilere köpçülikleýin jerime ýazýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý soňky 2 hepde bäri dowam edýär. Polisiýa işgärleri ýerden saat 7:09 we giýişlik saat 6:30 aralygynda köçelere gödäwçiligi güýçlendirýärler. Her köçede ýol polisiýasynyň işgärleriniň 5-6 bolup durandygyny görse bolýar. Olar her geçen ulagy saklaýarlar we ilki sürüjileriň resmi namalaryny, gurotlyk we ynanç hatlaryny barlaýarlar. Sürüjileriň resmi namalary düzü bolsa, bahany gözläp başlaýarlar. Bularyň çäginde ulagda goşmaçy enjamyň bardygy, ulagy ruhsat berilen tizlikden has ýokary dolandyrandygy, ulagdaky aýdym sazyň sesiniň daşyna çykýandygy we ulagda radio dinlär ýaly antennanyň goýulandygy ýaly bahanalar bar. Saklanan sürüjileriň tas ählisine bu bahanalar esasında dürli möçörde jerime salynýar we olaryň ulaglary polisiýanyň jerime duralgysyna alınıp gidilýär diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren marly sürüjileriň biri 15 awgustda gürrüň berdi. Marly başga bir sürüji polisiýanyň öz ulagynyň renkinden bahana tapandygyny aýdyp, özüniň muňa yssyk howa sebäpli günüň ýiti şöhlesiniň sebäp bolandygyny düşündirmäge synanşandygyny, ýönüminiň netijesiz bolandygyny gürrüň berdi. Olar maňa awtologyň ýokarysyndaky renk solupdyr diýdiler. Men olara tomus aýlarynda şeýle bolýanlygyny 4-5 miň sarp edip ulagy her 1-2 aýdan renklemäge mümkinçiligiň ýokdugyny aýtdym. Olar bize ýokardan berilen buyruk şeýle diýmek bilen çäklendiler. Diýip sürüji belledi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä sürüjiler öz ulaglaryny polisiýanyň awtoduralgysyndan çykarmak üçin diňe jerimäni tölemeli bolmaýarlar. Eýse olar ýol polisiýasyna para hem bermeli bolýarlar. Para bermedi sürüjileriň ulaglary ençeme günläp hatda hepdelep polisiýanyň awtoduralgysynda saklanýar. Polisiýa işgärleri jerimäni tölen sürüjileriň ulaglarynyň näme üçin desine ýygyna berilmeýändigini düşündirmeýärler. Men ýerden saklanan ulagmy giýişlik ýetdi ýygyna çykarmak üçin 600 manat para bermeli boldum. Diýip başga bir marly sürüji başdan geçiren ýagdaýlaryny anonimlik şertinde gürrüň berdi. Habarçymyz häkimetleriň bu çäresi bilen baglykda polisiýanyň awtoduralgysynda ulaglaryň sanynyň göz görteli köpelendigini hem belleýär. Duralgyda her hili ýagdaýa duş gelse bolýar. Köp adam hojalagy bilen bile jerime duralgysyna barýar. Bu ýerde elleri çağıly aýallar hem göze iýilýär diýip marly sürüji aýtdy. Marynyň häkimetleri we yerli medeniýet serişdeleri Sebitin köçelerinde polisiýa gödäwçiliginiň güýçlendirilmegi we onuň sebäpleri barada açyk-açan habar bermeýärler. Azatlyň bu barada Marynyň ýol polisiýasyndan kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ulag eýeleri häkimetleriň bu çäresini halky talamanyň nowatdaky tapgyry diýip häsiýetlendirýärler. Soňky aýlarda Türkmenistanda häkimetler köçelerde polisiýa gödäwçiligini güýçlendirdiler. Geçen aýyň ortalarynda Mary şäheriniň ýol polisiýasy gizlenip durup köçeleri piýadalar üçin göz öňünde tutulmadyk ýerlerden ketip geçen raýatlary köpçülikleýin jerime saldy. Şol aýyň başynda Marda ýol gödäwçiligi polisiýasynyň işçiňleşendigi, polisiýa işgärlerinden jerime planyny dogulmagyň talap edilýändigi habar berildi. Iýun aýynda bolsa Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy şäherinde polisiýa zenan sürüjilere gödäwçiligi güýçlendirdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi we oňa degişli edaralar alınıp barylýan bu çäreler barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.